Erkiwagtda Türkmen Nevi Döwlet Konserni tarapyndan nevitli ýataklarda geologiýa gözleg, buraglaýyş, goýulary düýpli awatlaýyş işleri giň ýerimde anyp barlýar. Bu urda hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsir tagallarly bilen satyn alýan dürli maksatly tehnikalar nevitçilere hasa ýokary sepketleri eýlemäge ýardam berýär. Türkmen Nevi Döwlet Konserniniň Balkan vilayatynyň merkezindäki Neftgaz düýpli awatlaýyş trestine hemde Balkan Awa Tilsimat uluglar müdürligine Hytaý Halk Respublikasyna satyn alynan ýürütüleşdiren kuwwatly tehnikalar toplumy we awtowullar gelip gowuşdy. Giň gerilme işleri alyp barmaga niýetlenen bu ýetde tehnikalary Balkanly nevitçiler hormat prezidentimize bu ýysynç we hoşalyk duýgusy bilen kabul etdiler. Berkara döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň hasa artmagyna munasyp goşun goşmagy maksat edinip gaýratly dähme çeken Türkmen Nevi Döwlet Konserniň Neftgaz düýpli awatlaýyş trestiniň degişli müdürlikleriniň zähme topolary arkadaly gahrman serdarymyzyň özlerine satyn alyp beren bu has kämil we kuwwatly birnäçe işleri üstünlikli ýerine ýetirmäge ýürütüleşdirilen täze maýşgyk, nasos kompresor, turbaly tehnikalar toplumy we awtobullary ýokary ruhanytlikde kabul etdiler. Bu önümçülükde aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolan täze tehnikalar milli däplerimize laýyklykda kabul edildi. Bu köp ugurly tehnikalar önüm bermesini kemenden ýa-da bütünle beteden goýulardy. Dürli düýpli awatlaýyş işlerini ýokary hili amala aşyrmaga giň mümkinçilikler berýär. Bu tehnikalaryň kömegi bilen wagtlaýyn hereketli duran we goýunyň içinde emele gelen çylşyny bökdönçlükleri aradan aýyrmak ygtybarly amala aşyrlar. Şonuň ýaly olaryň kömegi arkaly hereketsiz we hereket edýän Neftgaz goýularyna çylşyny awatlaýyş işleri ýokary hili amala aşyrmak hemde düýpli awatlaýyşa garaşýan goýulary öz wagtyna dikeldip ulanşa taşyrmak üstünlikli amala aşyrlar. Bu tehnikalar toplumynyň ýany bilen sorjy enjamlar, awtoçelekler, kiçik elektrik enjamlary, amatlykları bolan medeni jaýjaglar hemde ätiýaçlyk şaýlar gelip gowuşdy. Bu kuwwatly tehnikalar toplumyny awtowullaryň garşynyş dawrasyna atnaşlar, milli ykdysadyýetimiziň biniatlyk puwdagy bolan Neftgaz ulgamyny ösürmeklige berýän bimeşhur gollawlar üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Dawaranyň köp sany mihmanlar hemde bu urda zähme çeken nevitçiler, hünermenler, tehnikalaryň möhüm işler ýerine ýetirjilik mümkinçilikleri bilen içkin tanışdylar. Hemde parasatly döwlet başçylaryna çuňur hoşalyklaryny beýan etdiler. Ýokary ruhanytlyk ýagdaýyna geçen dawaradan soňra goýulary düýpli awatlamagy niýetlenen täze kuwwatly tehnikalara we awtowullara ak ýol ardyp edilip, konserniň uglawadorat şigmalaryna, baý ýataklaryna dawaraly ýagdaýda uğradyldy. Täze kuwwatly tehnikalara eýe bolan Türkmen Nevi Döwlet Konserniň nevitçileri, zähme topolary, netijeli işlemäge döredýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza Berk Can Sağlyk döwletimiziň berkaralygy halkymyzyň bagtyýaly uğruna üstünlikli amala aşyrýan beýik işlerini rowaçlyklary arzuw etdiler.